Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 5-nji maý hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Praga'daki studiyadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Siriýadaky Kürtler Islam döwleti toparyna garşy görüşde Birleşen Ştatlaryň esasy ýaranyny öwrülýärler. Kürtler Abbaşanyň häzirki strategiýasyna, has arym fitne toparlarynyň esasyny bolan prezident Başar al-Asad cihatçy toparlary ýeňmek babatdaky häzirki strategiýa fokusyny gören jaýdar gelýäni çalym edýär. Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýyş saýlardan çanak antennalaryny aýyrmak işini ýene aktivleşdirdiler. Rahat 4 kilometr atmasında ýaşaýyş saýlarynyň uçaklaryndan, diwarlaryndan çanak antennalary aýyrmak işleri alınıp barylýar. Türkmenistanda neçe gaçakçylary tutuldy we temmäke garşy bir aýlygy başlandy. Özüňden daşarda bolsa onu çirim çekmek kadagan, sol çilgürüýdi, jerime çäresi we olam aýsatlar ağımdan 75 manatdan başlanýar. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan odal täzelikler bilen tanyş bolaň. Islam döwleti toparyna adam çekken esasy başagdaty Birleşen Ştatlaryň Irak tamalasyryň howa hüjümleriniň netijesinde öldürildi. Bu ýagdaý söwüşüji toparyň täze söwüşüjileri çekme ukybyny gowşatdy diýip Awstraliýanyň hökümeti 5-nji maýda aýtdy. Birleşen Ştatlar Awstraliýada bir näçe hüjümlere gatnaşygy bolan we Birleşen Ştatlara garşy hüjümlere çagyrýan Neil Prakasyň 29 aprelde Mosulda howadan amala asyrylan hüjümde öldürilenligi barada Awstraliýanyň resmiýetlerini habarly etdi. Melbourne'da doglan Prakash Islam döwleti toparyny propaganda edýän videolarda we jurnallarda çykyş edýärdi we Awstraliýaly aýallary, erkek adamlary we çagylary hakyna tutmak hem terrorçylykly hereketlere baş goşmak boýunça aktiv iş alyp barýardy. Awstraliýa geçen ýylda Prakasha garşy maliýe sanksiýalaryny elan etdi we oňa ýardam berýän her bir adamyň 10 ýyl türme tosaglygyna hökm ediljekdigini duýdurdy. Birleşen Milletler Guramasynyň sanksiýalar sanawyna girdilen Prakashyň 2014-nji ýylda Siriýada ornaşanlygy aýdylypdy. Halkara Mali Fondu Ukraina hökümetiniň reformalar programmasynyň näme derejede netijeli amala aşyrylýanlygyny taýin etmek üçin 10-njy we 18-nji maý aralygynda Kiýewe öz resmi toparyny iýerjekdigini ma'lum etdi. Gurama Ukrainanyň reformalary geçirmegini ýurda $17,5 milyon kart puluň berilmegi üçin talap edýär. Premier ministr Volodymyr Grosmanyň 14 aprelde wezipä geçmeginden öň Halkara Mali Fondunyň dolandyrjy müdiri Kristina Lagarde Kiýewiň ýurty dolandyrmak we korrupsiýa garşy görüşmek boýunça düýpden täze tagallar etmedik ýagdaýynda oňa mali kömegini bermek boýunça programmanyň ýatyryljakdygyny duýdurdy. Halkara Mali Fondunyň mali kömegi programmasy tapgyrlyň geçirilýär we syýasy hem ykdysady reformalary talap edýär. Ermenistanyň hökümeti Yerewany Azerbaýjandan bölünen Daglyk Garabag regionuny ikrar etmek barada opozisiýon kanun çykarjylar tarapyndan taýýarlanan kanunyň taslanmasyny makullady. Kanunyň taslanmasy 5-nji maýda kanun çykarjylaryň garamagyna berildi. Baku we Yerewan 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamında separatist regionuň üstünde gapma garşylykly ýagdaýda galýarlar. Ermenistan tarapyndan goldanýan separatistler Daglyk Garabagda 1980-nji ýyllaryň aýagyndan 1990-njy ýyllaryň başyna şenli dowam eden uruşyň netijesinde regionuň garaşsyzlygyny elan etdiler we esasan Ermeni ýylatly regiony öz gözegçiligine aldylar. Uruş serarly şonda 30 000 adam wepat bolupdy. Emma Daglyk Garabagyň garaşsyzlygy hiç bir ýurt tarapyndan ikrar edilmedi. Konflikti diplomatik ýoldan çözmek boýunça halkara tagallalary syýasy netije bermedi. 2 aprelde Daglyk Garabag Ermenistanyň we Azerbaýjanyň arasynda 1994-nji ýylda gelinen ýaraşykdan bäri iň güýçli zorluklar bilen ýüzüýüz boldy. 5 aprelde ok ateşigi bet etmek barada gelinen ýaraşyk bodulýar. Tanymal gadak jurnalisti Gözel Badalinowa töhmet etmek aýplamasy esasında suda çekildi. Almatynyň Etrap sudy jurnalistiň işini 5-nji maýda dinleýär. Nakanuni Gazet adly online nesriň eýeti we baş redaktory Badalinowa dekabr aýynda Gazagstanyň iň uly banklarynyň biri Kazkommertsbankynyň jurnalisti galp maglumatlary çap etmekde aýplamagyndan soň tossak edilipdi.
Baydalinova özüne garşy öňe sürülen aýplamalary ret edýär. Nakanuni gazet yerli häkimetleriň adyna tanqidi maglumatlary çap edýän garaşsyz neşri hökmünde tanalýar. Özbekistanyň Gündoğur regiony Namanganda bolan yer süýşmesi 5 adamyň ölümine sebäp boldy. Özbekistanyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrliginiň 5-nji maýda aýtmagyna görä tebigy betbaççylygyň pidalary daglyk regionda ulagly barýarka ýeriň süýşmegi zerarly helak bolupdyr. Ministrlik 4-nji maýda öýlen saat 2-de bolan hadisede 6 adamyň aman galynlygyny aýtdy. Yer süýşmesi Daşkendi Kyrgyzstanyň Oş şäheri bilen baglaşdyrýan gara ýoluň Kamçylyk atly yerinde döredi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Siriýadaky Kürtler Islam döwleti toparyna garşy görüşde Birleşen Ştatlaryň esasy ýaranyny öwürlýär. Birleşen Ştatlar Siriýaly Kürtleriň türk serkediniň golaýyndaky söwüş meýdanlarynda öňe saýlanyp özleriniň Islam döwleti toparynyň jeňçilerine garşy durmagy ukyplydygyny subut edenligini belledi. Bu arada has çekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anurwandan dinläli. Kürtler deňde çykýan ýolsuz we Iran, Irak, Siriýa we Türkiýe arasynda böleklere bölünip hemişe geografiýadan közenip ýaşadylar. Emma muňa garamazdan Siriýa krizisi we Siriýada Kürt ýerlerini ara çäkdeş Islam halifat howp zerarly Siriýaly Kürtler Islam döwleti jeňçi toparyna garşy iň bir anamdar koalisiýa ýaranlarynyň birine urlýar. Olar Islam döwlet toparynyň paýtagty Irakkanyň ele geçirilmegine hem möhüm rol oýnajagy çalym edýär. Kürtler Abbaşanyň häzirki strategiýasyna, has aram fitne toparlarynyň esasynsy bolan prezident Başar al-Asad däli cihatçy toparlary ýeňmek gabatdaky häzirki strategiýa fokusyny ören jaýdar gelýäni çalym edýär. Käbir aram fitne toparlaryny gollamak Washington üçin problema döredýär. Sebäbi ol toparlar Asada garşy görüşde Al-Qaida bilen iltewli Nusra Front we Salafist Jaish al-Islam bilen hyzmatdaşlyk etdiler. Käbir fitne toparlary bolsa Birleşen Ştatlaryň beren üpçünçilik enzamlaryny cihatçylara berdiler. Islam döwlet toparynyň söwüşçüleri golaýdy. Demirgazyk Siriýada fitneçi hüjümlerini serpikdiren bolsa, Siriýaly Kürtler türk serkediniň golaýyndaky söwüş meýdanlaryna has rawat bolup, özleriniň Islam döwlet toparynyň jeňçilerine garşy durmagy ukyplydyklaryny suwd etdiler. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň söwüşçüsü John Kirby golaýdy, olar batyrlyk görkezdi. Olar üstünlük gazanlar diýdi. Fitneçiler Siriýanyň ortaýatyň urýan howa darwalaryny hötte gelip, ýyllap öz territoriýalaryny goramagy başaran hem bolsalar, Islam döwlet toparynyň jeňçilerine garşy söwüşde ilerlemegi başarmadylar. Asada garşy söwüşýän fitneçileriň türk serkediniň golaýyna ýeňilýän wagty, olardan tapawutlykda Kürtler Demirgazyk Gündoğur Siriýada ileri süýüşdiler. Kürtleriň ýolbaşçylygyna Siriýa demokratik güýçleriniň resmi söwüşçüsü polkownik Talal Silo geçen fevralda Şadada operasiýasyny tamamlananlaryndan soň özleriniň mümkin bolan 3 ugur boýunça söwüşmek mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy. Olar Günwatara, Manbija tarap, Günortada Irakkanyň töweregindäki oba ýerlerini azad etmäge tarap, ýa-da Günorta Günnogora, Deir el Zawra tarap uğurlardyr. Käbir tanqidçiler Siriýa demokratik güýçleriniň öňden gelýän Kürt ýerlerinden aňryk geçmek islemeýänliklaryny aýdýarlar. Emma Siriýa bu aýdylýany ret etdi. Siriýanyň demokratik güýçleriniň maksady diňe Kürt regionlaryny azad etmek däl. Mysal üçin Şadadynyň oba ýerleri, Hasakanyň Günorta tevtiken biziň azad eden ýerlerimiz. Emma ol ýerlerde araplar ýaşaýar diýip olaýtdy. Biziň eskerlerimiz Kürtlerden ibaret däl. Olaryň arasynda araplar hem, hristiýanlar hem, türkmenler hem bar. Bu görüş hemmeler üçin Silo sözüniň üstüne ýetirdi. Siriýanyň demokratik güýçleriniň esasy maksatlarynyň biri Demirgazyk Siriýany kontrol astyna almak. Şol sanyny Kobanydan Kürtleriň Efrin enklawyna koridor açmak bolup durýar. Bu Türkiýe tarapyndan gollanylýan Siriýaly fitneçileriň maksatlaryna garşy gelýär. Olar Demirgazyk Siriýanyň oba ýerlerini häzir Siriýanyň hökümet güýçleri tarapyndan gawalan Alep üçin üpçünçilik liniýasy hökmüne ulanmak isleýärler.
Siriýanyň demokratik güýçleri güýçli we dürli etnik güýçlerden nuryan topar we ýakyn geljekde Siriýada Islam döwlet toparyna garşy söwüşdi. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyna koalisiýanyň esas partnýoryna öwrüljek emeňdiýär. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Gepli yer Adatlyk radiosi hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň häkimetleri satelit çanak antenalary ýaşaş çaýlardan aýyrmak boýunça işlerini ýene aktivleşdirdiler. Antenalaryň şu günler paýtagtyň Parahat 4 we 10 etrapçalarynda sökülýänligini yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmen häkimetleri tarapyndan berilen köp bolmadyk düşündürişleriň arasynda şäheriň görküni artdyrmak, jaýlary umumy telewizion antenalary bilen öpçün etmek, şeýle-de çanak antenalaryň ýaşaýjylar tarapyndan bir kanun yerleştirilmegine garşy göreşmek ýaly sebäpler agdalypdy. Şol birakda Türkmenistanyň käbir ýaşaýjylary we halkara guramalary çanak antennalarynyň aýrylmagyny häkimetleriň gararsyz habar serişdeleriniň şol sanda Adatlyk radiosynyň ilaty el ýeterliligini çäklendirmek synançyklary bilen baglaşdyrýarlar. Aşgabatda häkimetleriň çanak antennalary aýyrmak boýunça amalaşyrýan şu günkü çäreleri barada habarçymyz Sultan Atçylowanyň berjek maglumatlaryny dinläýäliň. Habarçymyz bilen kärdeşim Sehra söhbetdeş boldy. Sultan aýda Aşgabatyň 10-njy etrapçasynda we Parahat 4 etrapçasynda çanak antennalaryň sökülip aýrylýandygyny habar berdiňiz. Bu barada doldurak maglumat berýärsiňiz. Sehra hoşy soňky bir hepdeniň içinde Aşgabatyň 10-njy etrapçasynda ende Parahat 4 etrapçasynda ýaşaýyş saýlarynyň uçaklarynyň diwarlarynyň çanak antennalary aýyrmak işleri alınıp barılýar. Koşmaça guruluşyklaryň ýykylmagy bilen bile çanak antennalaryň bir wagtda aýyrýarlar. Sultan aýdyn soňky aýlarda Aşgabatyň ençe etrapçasynda çanak antennalar sökülip aýryldy. Paýtagtyň haýsy etrapçalarynaky çanak antennalar sökülip aýryldy? Tekrarşy çanak antennalaryň sökülip aýrylan etrapçasy bir plan etrapçasy bir ýa iki etrapdan agdarýarlar. Ol Aşgabat şäheriniň ählik etrapçalar boýunça şu işler dowam edip dur. 6-njy etrapçada, 4-nji, 5-nji etrapçalarda, 11-nji etrapçada, 30-njy mikroraýonda Parahat 1, 2, 3 şularyň ählikinde diýenlerine biziň Parahat 7 etrapçamyzda şäheriň ähli ýerlerinde şu çanak antennalary aýyrmak dowam edip dur. Çanak antennalary aýrylandan soň hödürlenýän alternatiwalar näme, ýagny alternatiwa barmy? Çanak antennalary aýrylandan soň hödürlenen alternatiwa kabelli telewizioniýa. Ondan şu kabelli telewizioniýada iki görnüş. Hem kabelli telewizioniýa diýip atlandyrýarlar, hem IPT diýip atlandyrýarlar. Ine şolaryň ikisini her ýeri durly görnüşde çekýärler. Namysal üçin 6-njy etrapda şu IPT görnüşindäki telewizioniýa çekilýär diýilýär. Ine bilen 7-nji etrapda onda ýanky kabelli telewizioniýa diýip şeýle görnüşinde çekdiler. Çanak antennalarymyz aýyrlandy. Sultan aýdyn bu häzirki söküşlük dowam edýän 10-njy etrapçada we Parahat 4 etrapçasynda nähili alternatiwalar hödürlenýär? Şu Parahat 4 etrapçada barada aýdynda bir kratçeklen kabelli telewizioniýa barna 9 watly jaýlarda. Soňky wagtlarda şol kabelli telewizioniýanyň aýrylyp ýerine IPT kabelini çekýändikleri barada da aýdylýar. Şol IPT-niň hynrak ýagdaýy diýilýär da, şondan köp kanallar görüp bolanok diýerler. Ondan şonda ýygyýda näsalyk üretjekler diýilýär. Sultan aýda Aşgabatyň ençe etrapçasynda ýem 2 ýyl çemes wagtary çanak antennalary sökülip aýrylýar. Paýtagtda çanak antennalaryň saklanyp galan ýeri barmy? Çanak antennalaryň saklanyp galan ýerleri tekrar ählik etrapçalarda da bar. Her etrapçanyň özüniň hakimligi bolýar. Şu her etrap hakimligi özüniň Değişli etrapçalarında iş geçirýärler, hem çanak antennalar, hem split kondisionerler aýrylýar, hem koşmaça guruluşlar aýrylýar. Şolary haýhamyzyna bir näçe saýdan aýryp işläpýärler. Intak şoňa gerek etmedik saýlar, amma şäheriň içinde bölek her etrapda da intak edilmedik saýlar bar. Sultan aýdyn plan näme? Ýagny çanak antennalaryň barna aýryp çykjak bolýarlarmy? Bu barada resmiler tarapyndan maglumat berilmese-de halkyň arasynda, ýagny ilatyň arasynda nähili gurulmalar bar? Hawa tägäşol resmiler tarapyndan bir anyk maglumat berilen ok halka. Ýöne şol başgulakdan kimdir biriniň
hakimlikde ya öý problemesinde işleyen işgär bolýany şolardan bir nähile motor maglumatçyk şu çanak antenalar şäher boýunça aýyrmaly. Şolar saýlaryň diwarlaryny bedeni saýalya şäherin görküni açýar. Şunu 17-nji ýylda geçiriljek aviýa oýunlaryndan ozal bütün şäher boýunça çanak antenalaryny aýryp arasylamaly diýen karar bar diýip şeýle maglumatlar halka arasynda ýaýrýar. Ýöne bu barada bir mesbuatda ýa bolmasa anyk telewizion boýunça halka maglumat berilenok. Kärdeşim Zehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Häzir siziň dikkatiňize bildirişimizi hödürleýäris. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň paýtagtynda neşekeşleri bejermek boýunça merkez açyldy. Owgan hökümeti ýurtda neşe sowdasyna hem neşekeşlige garşy alınıp barlayan resmi çäreler bilen bir hatarda ýylaty hem göreşe gatnaşmaga çağırdy. Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatlaryna görä, ýyllar boýy dünýä derejesinde neşe maddalarynyň öndürilýän esasy ýurdy hasaplanýan Owganistanda häzirki wagtda neşe garşy barlayan çäreler barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatlaryny dinläli. 4-nji maýda paýtaht Kabulda neşekeş bejerilýän ýüreti bir merkez açyldy. Umidatly bu merkezde neşekeşligi terk edýänlere hünärem uredilýär. Merkeziň açylışda barasyna prezident Gany hem gatnaşdy. Ol ödeden çykyşynda neşe belasynyň tutuş Awgan halkyna we hemsalýanlygyny belledi. Neşekeşlige we bekanun neşe dolanşygyna garşy göreşde hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmegi prezident Gany halkdan sorady. Neşe madasyny öndürjilere we neşe kontrabandaçylaryna garşy berk çäre görülmelidir. Neşe sowdasy bilen meşgullanýanlar öz bähbidi üçin ýaşlary neşekeş edýär. Göknar önümni öndürýänler halka uly ziýan ýetirýär. Şo sebäpden neşe madasyny satýanlara we neşe öndürýänlere rahm edilmeli däldir. Gaçakçylar ýok edilmelidir diýip prezident Gany aýdýar. قاچاقبران تولید کونکی دغه مسئله مسئولیتی دوی پس سر باندې باید سوک سره و Awganistanyň Saglyk Goraş Ministrliginiň ma'lum etmegine görä, bu ýurtda neşe belasyna uçuranlaryň sany 4 milliona golaylaşypdyr. Awganistanyň halkynyň 15%-dan gurragy neşekeşdir. Neşe belasyna aýal gyzlar we çagalardan hem uçurapdyr. Neşelere garşy göreşde halkara guramalaryň eden kömegine prezident Gany minnetdarlyk bildirdi. Awganistanyň neşe belasyny ýok etmek boýunça dünýä jemgyýetçiliginiň öz kömegini dowam etdirmelidigini prezident Gany öňe sürdi. Umidatly saglyk merkezinde diňe 3000 töweregi neşekeş bejergi alýar. Olara iş uredilýär. Emma Awganistanda neşekeşleriň sany gitdigiçe artýar. Böyle merkezleriň bir ýa ikisi ýeterli däldir. Welaýatlerde da neşekeşlere neşe goýdurýan şeýle saglyk merkezleri bar elbetde. Bu saglyk merkezleriniň sany köpeldiler. Ýöne esasy zat halkyň hem medeni jemgyýetleriň we din wekilleriniň bu ugurda roly uludur diýip prezident Gany nagtady. وزنیات‌های بین‌المللی همکار بین‌المللی همه ابراز امتنان می‌کنیم که در این بخش همراه ما بودن و از حضورشان Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere we halkara jenaýatçylaryna garşy göreş boýunça adaratynyň habar bermegine görä, Awganistan neşe madasyny öndürmekde dünýäde birinji orunda durýar. Bütün dünýäde sarf edilýän neşe madasynyň 90%-dan gurragy Awganistanda öndürilýär. Awganistanyň neşelere garşy göreş boýunça öňkü ministeri general Hudaýdadyň aýdyşyça ýurtda neşelere garşy berk çäre görülmeýär. Neşe önümi Awganistanda barha artýar. Göknar önümni ýok etmek üçin ýurt baş tutanlarynda belli bir kararlılık ýokdur. Dünýä jemgyýetçiligi Awganistanyň neşe önüminiň ýok edilmegine kän üns bermeýär. Şonuň üçin Awganistanda bekanun neşe dolanşygy we neşe önümi köpelýär. Neşekeşleriň sany millionlardan geçdi diýip general Hudaýdad aýtdy. امر قاطع و قاچاقبرای مواد مخدر، زمیندارای بزرگ، احتیاط و اضرار مواد مخدر جلوگیری بکنه. Awganistanyň hukuk goraýjy idaralarynda hem kynçylygyň bardygyny bilermenler aýdýar. Tutsak edilen neşe kontrabandaçylarynyň para töläp erkinlige çykýandygyny ma'lum edýär.
Awganistanyň iki Lomay neşe gaçakçysy arada tutsak edildi. Hacı Watan we Aga Muhammed adly iki gaçakçy 10 ýyl bäri Awgan hökümeti hem Amerikanyň Birleşen Ştatlar tarapyndan idarelenýärdi. Böyle bir meşhur neşe kontrabandaçy Hacı Laljan bolsa heniz ele düşmedi. Hacı Laljany Amerikan harbiýleri 2011-nji ýylda tutsak edipdi. Emma Hacı Laljan 1 ýyldan soňra türmeden gaçmagy başarypdy. Hacı Laljanyň halkara mafiýa bilen ysnyşykly gatnaşanyň bardygy aýdylýar. Şaýmerdan oğlum Radi, Kabuldan Azatlyk radio üçin. Awganistanda neşe garşy göreş ugrundalanyp barlayan çäreler barada maglumaty dinlediňiz. Neşe garşy göreş boýunça Türkmenistanda görülýän resmi çäreleriň çäginde neşe gaçakçylygynda 10-dan gowrak adamyň tutulanlygy habar berildi. Aýratyn uly möçberde neşäniň ele salynanlygy aýdyldy. Bu hadisanyň jekmejeklerini kardeşim Ýoşan Nurwandan dinläli. Türkmen telewizionyasy çarşany uly neşe gaçakçylygynda tutulan 10-dan gowrak raýaty görkezip olaryň eden bir kanun işlerine ökünýänliklerini habar berdi. Bu telehabar Türkmen prezidentiniň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçiren wagtyna şeýle-de ýurtda çilimkeşlige garşy göreşiň bir aýlygynyň başlanmagyna gawat geldi. Gepin erdisine aýdylsa, bu bir aýlyk saglyk we bag taýynyň ýa-da gawat geldi. Türkmen telewizionynyň habaryna aýdylmagyna görä prezident Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinde bir kanun neşe sewdasy bilen meşgullanýanlara garşy göreşi bir jykda gowşatmalygy tapşyrypdyr. Şonuň bilen bir wagtda Türkmen medeniýetinde ýurtda bir kanun neşe maddalarynyň ulanylyşy we oňa bolan islegiň derejesi, neşe maddalaryna garaşly şahslara berilýän fizik we ruhy kömek, tutulup saklanýan neşe maddalarynyň umumy möçberi bir kanun neşe sewdasynda tutulup jenaýat jogapkarçylygına çekilýän raýatlaryň şeýle-de bu işe 2-nji, 3-nji gedek baş goşýan adamlaryň sany barada anyk maglumatlar berilmeýär. İkinci tarapdan bir kanun neşe sewdasynda tutulanlygy aýdylýan 10 raýatyň içinde atalarynyň atlaryndan çen tutulsa 6 sany dogan garnaş, ýagny bir maşgalanyň agdalary bar. Şeýle-de bir adamyň Türkiýede hem 20-den gowrak Türkmenistanlynyň neşe sewdasynda tutulanlygy, Türkmenistanyň gelen ulagdan 200 kilogramdan gowrak neşe maddasynyň tapylanlygy barada habarlar çykypdy. Ýöne muňa garamazdan Türkmen telewizionynyň habaryny neşe maddalarynyň bir kanun dolanışygyna garşy milli maksatnamanyň üstünlükli durmuşa geçirilýänligi, ýurtda bir kanun neşe sewdasyna orun ýokdugyny talýar. Türkmen telewizionynyň bir kanun neşe sewdasy barada efire beren soňky habaryny 10 adamyň, 10 erkegiň we 3 aýalyň atlar tuturup, olaryň towa edişleri görkezilýär. Şeýle dolar telewizionyada haram pişa baş goşan, bednewslige ýurulan ýaman pärli näkesler, naýnsaplar hökmünde häsiýetlendirilýär. Resmi tasdiklama görä bu raýatlar aýratyn uly möçberdäki neşe teristelerini Türkmenistanyň çägine geçiripdirler. Adagdalan raýatlardan aýratyn uly möçberde tiriyek neşe teristesi we neşe teristesinden toplanan emlaklar alındy diýip habarda berilenýär. Emma hakykatda näçe kilo neşe maddasynyň tutulup alınanlygy, ol neşe maddalarynyň nähili ýagdaýda ýurda getirilenligi we nähili anyk şertlerde saklananlygy barada näme üçindir anyk maglumat berilmeýär. Şeýle-de habarda bu hili işe baş goşýanlaryň iki ýekedigi bir näçe gedek nygtalýar. Telewizionyada eden işini ökünýän adamlar hökmünde görkezilýän şahslaryň suud edilenligi ýa edilmeýänligi, olary haýsy anyk jenaýat maddasy esasynda iş kesilenligi aýdylmaýar. Ýöne olar telewizionyanyň dikter tarapyndan jenaýatçylar diýilip atlandyrylýar we bir kanun ýolu bilen edilen emlaklarynyň gozgolmasy edilenligi habar berilýär. Sol ruwatda Türkmenistan 6 asyr saýdynyň 4-nji maýda rus dilinde çap eden habaryny aýdylmagyna görä gurrun edilýän neşe gaçakçylary ýakynda ele salynıpdyr we olaryň işi boýunça derňew çäreleri geçirilýär. Türkmenistanyň neşe maddalary bilen bir hatarda çilim gaçakçylygyna garşy hem göreşilýänligi aýdylýar. Türkmenistan Ru internet gazetynyň ýazmagyna görä 4-nji maýda Aşgabatda çilim keşlige garşy göreşiň bir aýlyk başlandy we bu çäre bagyşlanyp Aşgabat teatrynda jemgyýetçilik aksiýasy geçirildi. Çäre gatnaşan uly adamlara çilimiň ziýany hakynda maglumat berýän materiallar, yarama denlikden taplanmaga çağıryan yazgılı köynekler, çağaları olsa oyuncak ve tüyücü köke paylanıptır. Şeýle dol ýerde lukmanlaryň, mehmanlaryň saglyklaryny barlap, maslahat geňeş berenlikler aýdylýar.
Kärdeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda neşe garşy amala aşyrylan resmi çäreler ýurtda temmäke garşy göreş aýynyň başlanmagyna gabat geldi. Natatmagy jemgyýetçilik ýerlerde çilim çekmegi kanun taýdan gadagan eden Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli ýurtda çilimkeşligi doly ýok etmegi hem ýakynda wada berdi. Ýurtda çilime garşy bir aýlyň dowamında nähili çäreler göz öňünde tutulýar. Kärdeşim Zehranyň Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmurada Türkmenistanda çilime garşy göreşmeň bir aýlygy ýylan edildi. Bu bir aýlygyň dowamında nämeler göz öňüne tutulýar? Şeýlede siz bu bir aýlygy nähili göz öňüne ýetirýäňiz? Türkmenistan'da 2016-njy ýylyň dowamyny inni ikinji gewet bütün dünýä saglyk guramasynyň maslahaty geçirildi. Bundan 3-4 ýyl bütün dünýä saglyk guramasynyň maslahaty Aşgabatda geçirildi. O hakynda yerli mektubatda habar berişlerine de ilaç köpçülüğüne habar verildi. Hem de Edil Soğun Türkmenistan'da çilime garşy göreşiň bir aýlygy ýylan edilýänligi aýdyldy. Bu ýöňde tutulan wagtlar bir ilaçy jitmejik nohutma aýdylmady ýöne Türkmenistan'da çilime garşy göreş öňdürüm dowam edip gelýär. Şo şäherlere göwçülük has berkidilse gerek. Öňkü dönem berkidilse gerek. Tekrar Amanmurada mälim bolşal Türkmenistanda mundan ozal hem çilim bilen baglanyşykly ençeme çäreler ýa-da çäklendirmeler girdilipdi. Şol çäreleri, çäklendirmeleri bir ýatlap sanap geçäýsiňiz. O bilen girdilen çäklendirme jemgyýetçilik ýerlerini adamlaryň üýşýän ýerine çilim çekmekligi gadaganlyk girdildi. Bir jemgyýetçilik ýerlerine şäherin üstlenip köşesinden öýräp barýan bolsaň ýa-da şäherin üstlenip ýerine oturan bolsaň, daşarda bolsaň, öz aýyndan daşarda bolsaň onu çilim çekmek gadagan. Şol üçin ýürüýti jerime çäresi we olam afkyslatdan agynyň 75 manatdan başlanýar, soň hasym ýokarrak galýar. Meselem Aýdaly şäher aeroportuna barmy 70 kilometr galanan bolsa, awtology saklap maşynyň içinde çekip oturan bolsa, ene ýer düýün bolan adam. Şeýle hem ýerden bir göýlerlik var, ozal ýurda temmäki örümlerini ýürüýte ruhsat haty bolan işe urlar, ýagny tüwdärler hem getirip bilýärdiler. Ol ýatyrly, inni temmäki örümlerini getirmäge ýurdun agyk we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligine ruhsat edildi. Ýene de bir girdilen bürok täzelik öň getirilýän temmäki önümlerine sertifikat berýän, ýagny on hil derejesini tespitleýän Türkmen standartları diýen gurama edarady. Ýene onu häzir ilkinji nowatda Türkmenistanyň Saglyk saklaýyş we derman senagaty ministrligi sertifikaty tespitlemeli bermeli getirilen çilme sondan sonra Türkmen standartlarının şol ministerliğin beren sertifikatyny tasdiklamaga ıhtiyarı var, ruhsatı var. Oňa çerli Türkmen standartları ikinji plana geçdi. Ýene şu atlar bilen baglykda hususiýetlikdäki dukanlarda çilim satmak bütünlüğü gadagan edildi. Amanmurada çilime garşy girdilen şol çäreleriň, çäklendirmeleriň nähil netijesi boldy? Umuman bir oňat netijeleri var. Men şol oňat zatdan gurrun edesim gelýär. Meselem, goloýuny çağalar wagýa-da mektep berleşýän dukanlarda döwlet eýetçiligine bolsa hiç il tapawdy ýok. Şol dukanlarda çilim temmäki önlerini satmaklyga gadaganlyk girdildi. Bu gowlar çağalaryň bir baryp ogruny almazlygyna ýöne umuman ýurt boýunça çilimin garşysyna alınıp berilýän göreşdir diýdim bor. Buýruk esasynda amar ediljek bolýan işler. Meselem Aýdaly kehelhanalarda ýa-da palklinikalarda lukmanlaryň çilime garşy göreşi goşulýanlygyny duýmak kyn, ýürüýte otoglar ýok kezelhanalarda, lukmançylyk merkezlerinde. Ya bolmasa şol çilme garşy bir çilmin çekmekli ol adamlar şoň üstlenlik derejede üstlenlik ýerde çekmegine diýdim doğruluk bilen gadaganlyk diýilýär. Bir belli ýerler hamana bir şu ýerde oturup çilim çekmek ne koçuda ne de edara gaýlarynda hiç ýok diýen gadagan diýilen ýazgy var.
Türkmenistanda ýa-da Jaman Murat Bugayew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi paýlaşyň. Munyň üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna tesvir ýazyň. Şunyň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimize geçirip gutarýar saatlar kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdireriz.